Yürek oýunjagyň dersen ýok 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 diňe onna da dergep. Sen oýuny dowam et, gyzykly däl meni ýeňdiň asaly. Kime köp kime az, yüz bermeli bilim az. Sen gadryňy bilen ak, ýakynym diýip ýörenimiz. Hey, saňa näme bolýar? Duýgular diýdi galýar. Onýaly häsiýet gelşenow, durup bilseň söýge. Belki de sen men diýenimden, belki de men sen söýenimden. Dogrusy inni panhyýok maňa sen bolsa bileninden galma. Sen bolsa bileninden galma. Maňa eýle beýle diýip sen bulanan sırama, gaharlanyp tüweleýsireme. Sen näke gahar, men näde bar, ýöne o gadamy men saňa görkezemak. Wagtyda henüz wagtyda, ýüregi barla ol aklyda. Her gede gödüň ýaly boljak bolsam, bu wagtda sen mene galmaly der. Hey, saňa näme bolýar? Duýgular diýdi galýar. Onýaly häsiýet gelşenow, durup bilseň söýge. Belki de sen men diýenimden, belki de men sen söýenimden. Dogrusy inni panhyýok maňa sen bolsa bileninden galma. Sen bolsa bileninden galma. Bileninden galma.